Freedom House soňky hasabatyna Türkmenistanyň raýat azatlyklarynyň ýagdaýyna ikilik baha berdi. Düýbi Washingtonda ýerleşen Freedom House ýagny azatlyk öýü guramasy 2018-nji ýylda dünýädäki syýasy we raýat azatlyklarynyň ýagdaýy boýunça soňky hasabatyny çap etdi. Onda 13 döwlet şolaryň hataryna Türkmenistan syýasy hukuklar we raýat azatlykları boýunça yaramaz diýen kategoriýada ýerleşdirildi. Gurama Türkmenistanyň azatlyklaryň ýagdaýyna 100 baldan ikilik baha berdi. Hasabatda global azatlyklaryň ýagdaýynyň tutuş dünýäde soňky 13 ýyl bäri ýyly-ýylyna gowşap gelýänligi aýdylýar. Onu häkimiýeti öz elini jemlemek niýetindäki liderleriň garaşsyz medeniýeti basyşda saklamagyň usullaryny tapýanlygy bellenilýär. Gurama medeniýeti basyş astyna saklamak täýärleriniň hem demokratik hem de awtoritar döwletlerde görnetýän bolanlygyny aýdýar. Hasabatda Türkmenistana, Eritreýa we Günorta Sudana ikilik baha berildi. Azatlyk öýüniň soňky çap eden 30 sahypalyk hasabatyna Türkmenistan diňe 2 ýerde agdalýar. Human Rights Watch azatlyk öýü serhetsiz reportýorlar ýaly halkara guramalar Türkmenistanyň raýat azatlyklaryň ýagdaýyny şol sanly ýurtda media we medeniýet serişdeleriniň ýeti gysylmagyny ýergiderli tanqid edip gelýärler. Hukuk guramalarynyň aýdyşy ýaly Türkmenistanyň media we medeniýet serişdeleri dogly döwletiň gödäwçiligine saklanýar. Şol bir wagtyň özünde prezident Berdimuhammedowyň özü hem wagtal döwlet mediasynyň işine nägilelik bildirýär. Ýöne ol köplenç halatda öz nägileligini medianyň ýurdun gazanan sepkitlerini ýeterlik derejede wagt etmezligi bilen esaslandyrýar. Türkmenistanda hereket edýän radio we telewizion kanallarynyň ählisi döwletiň ýeçiligindedir. Hasabatda dünýäde medeniýet azatlygynyň digital awtoritarçylyk meýillerinden hem ejir çekip başlandygy ma'lum edilýär.